Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. 4-nji ýanwarda hormatly prezidentimiz sanly wiza araknaşar haly şu ýylyň ilkinji iş maksadyny geçirdi. Ýurdumyzyň ahal Balkan daşoguda lebap kemem Margur aýtlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň öňde goýany jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmegiň ýollary barasynda giň şeýin gurrun edildi. Hemem wezipeler kesitlendi. Muňa özi Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany şygar bilen geçip 2021-nji ýylyň belen tepkitlere besenmegini üpçün eder. Hormatly prezident bu sanly wiza araknaşar haly geçiren iş maksadyny milli özgürtme maksatnamasynyň durmuşa geçirilşi. Häzir günlerde möhümlerini owguçylyk işleriniň alınıp barlyşy. Hemem ýurdumyzda durmuş ykdysaty dönüşdirmekde öňde durýan aýdyň wezipeler barada durup geçdi. Aýkenleri ide etmek o tanaga toplumyna häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegini üpçün etmek boýunça alınıp barlayan işler dogrusyna maslahatlarda giňişleýin gurrun edildi. Owguçylyk işleriniň gurulşyny, ekrançylyk meýdanlaryny hemem owguçylyk tehnikalarynyň ýadekşine taýýarlanşyna aýratyn seljerme berildi. Bu awatdaky derwayt wezipeler bir purtadam ünsün düşürülmeliler diýip maslahatlarda çykyp ýapan adamlar belediler. Möhümlerini owguçylyk işleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmegi Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany ýylynyň ýokary tejere besenmegini üçindir. Maslahatlarda ýad meýdan işlerine taýýarlyk görmän wezipeleri suwurş hemem şortu akabalarynyň ýagdaýy şeýle bu ulgamlarda durmuşa geçirilmeli işler dogrusynda has giňişleýin gurrun edildi. Şol işleň ýokary hil derejesiniň üçin edilmeligi belenildi. O wilayatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak boýunça durmuşa geçirilmeli işlerde aýratyn ünsürli. Muňa özi ykdysady özgörtmelegiň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardam berer. Ýere ýerler bilen ýürüýte şertnamalary boýunça gurulýan işler hemişe ünlänmalar. Olary ýokary hili tohumlar hemem ýeterlik mukdarda dökünler bilen üpşetmek meselesine de jogapkärçilikli çemeleşmek gerek. Bu bolsa ýerlen hasyllygyny ýokarlandyrmaga şeýlelikde şanly garaşdyrmydan 30 ýyllyk toýuny munasip zähmet sowgatlar bilen garşylamagy şert döredir diýilip çykyşlarda aýdyldy. Welaýatlaryň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeleri ulanmak bilen alymy taýdan ýoly goýmagyň ähmiýetine de uly ünsürli. Yer suw serişleriniň maksady laýyk hemde alymy taýdan esaslandyrylan ugurlar boýunça peýdalanmaly hakynda has giňişleýin gurrun edildi. Yerli mineral hemem organik dökünler bilen guruplandyrmagy da ýeterlik derejede üns bermek zerurdur. Şeýle maslahatlarda mallaň ýokary derejede gyşadylmagyny hemem olardan alynýan önümlük mukdaryny artdyrmagyň wezipeleri barada giňişleýin gurrun edildi. Maslahatlarda belenilen maksatnamalaryň berja edilşi, ýaşaýyş toplumlarynyň, bilim we saglyk guruluş idaralarynyň gyş döwründäki üpçünçiligi, o milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ýylatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça işleň ýagdaýy dogrusyna da aýtmak bilen çykyp geplen adamlar öňde durýan işler hemem olary ýerine ýetirmegiň ýollaryny taýyk kesitdiler. Umum bilim berýän mekteplerini araslaşyrygyny üçin etmek, okuw ýylynyň ikinji ýarmyny ýokary guramaçylyk derejesinde başlamak hakynda da maslahatlarda degişli gurrunlar edildi. Ýurdumyň welaýatlaryna alynıp barlaýan gurulşlar bardy da maslahatlarda jekmejek gurrun edildi. Olary öz wagtynda hemem ýokary hil derejesinde ulanmagy bermek hemişelik talapdyr diýilip çykyşlarda aýdyldy. Owa milli maksatnamasyny üstünlikli berja etmegiň ýurdumyň ähli welaýatlaryny 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany ýylynda da durmuş ykdysata dönüşdirmegiň wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirilmäge degişdir. Bir söz bilen aýdylanda durmuşa geçirilmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna gönükdirlen wezipelerdir. Maslahatlarda şu ýylyň wezipelerini ýokary guramaçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmegiň zerurdygyny ýene bir gezek ünsçekildi. Bu bolsa täze tepkitlere tarap anamly gitmäge mümkinçilik berer. Öňde durýan ähli wezipeleriň berja edilmegi üçin ähli şertleň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlary berkarar döwretmeden bagtyarlyk döwrüne hormatly prezident tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçiliklere bolan gowunç buýsançlaryny hemem hoşallyklaryny beýan etdiler. 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany ýylynda uly üstünlik gazanmak Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň esasy wezipesi. Milli ykdysadyýetimiň esasy pudoklarynyň biri bolan bu toplumda önürleýän önümlüň görnüşlerini artdyrmagy hormatly prezidentimiz möhüm uğurlaryň hataryna kesitdi. Şundan uğralanyp şu ýyly nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndaky 1-nji we 2-nji baş peseldiji elektrik beketleriniň durkuny täzelemek işleri ýokary depginde alınıp barlar.
Yurdumyzda daşary urtly hyzmatdaşlar bilen şol sany neft himiýa puwdogyna hyzmatdaşlykka durmuşa geçirilen maýa goýum taslamalary diňe bir işerki bähwitleri däl, eýsem ähli mum awadançylyk maksatlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşlary ötürmäge hem ýardym edýär. Şeýlelikde bitarap Türkmenistanyň durmuşa geçirilen açyk kapylar siýasaty döwletleriň we halklaryň arasyndaky dostluk we hoşnýetlik oňşuçylyk gatnaşyklaryny berkitmegi iş ýönüne durmuşa geçirmäge göňtürilendir. Hormatly prezidentimiziň öňdöňgörjülikli siýasaty netijesinde ýurdumyzyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmegiň ýoluna köp ogurly işler amala aşyrylýar. Garaşly diýarymyzy durmuş ykdysadydan ötürmegiň maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň senagat kärhanalarynyň, şol sany Türkmenbaşydaky nefte gaýtan işleýän zawodlar toplumynyň öňüne hem bilent güzipeler goýuldy. Bu wezipleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýle hem täze tehnologik desgalar gurmak, awat saklamak we bökdünsiz işletmek möhüm bolup durýar. Kenar ýakyndaky nefte gaýtan işleýän zawodlar toplumyna geçen ýyl çyýmaly gaýtadan işlemek meýilnamasy 1,17 göterim ýerine ýetirli. Öňçülük boýunça meýilnamalar hem artygy bilen berja edildi. Bendinler 1,4,5, dizel ýanygyjy 1,4,4, suwuklandyrylan gaz 1,63,4, polipropilen 1,2,12, neft bitumi 1,3,1, kerosiller 100,17 göterim artyk öndürilip bellenlen wezipeler üstünlikli amala aşyrly. Nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynaky 1-nji we 2-nji baş peteldiji elektrik beketleriň durkun täzelemek boýunça işler ýokary depkinne dowam etdirilýär. Bu işleri 18 aýyň dowamyna tamamlamak meýilleşdirilýär. Energetika puwdogynyň kärhanalaryny tehnika we tehnologiýadan täzen enjamlaşdyrmak, giň görnüşli neft himi öňlerini öndüren döwrewap düzümi, ylma esaslanýan ölümçilikleri döretmek esasy ugurlaryň biri bolup durýar. Bu urda bellenlen meýilnamalaryň amala aşyrylmagy sebitleri senagat taýdan ötürmek, milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmagyň depgirlerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Bularyň ählisi watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň populandyrylmagyna, halkymyzyň awadançylygynyň ýokarlanmagyna hyzmat eder. Ýurdumyzyň neft gaz puwdogynyň ölümçiliklerini döwrap enjamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäsleşige ukyply ölümleriň möçürini hem-de görnüşlerini hassa artdyrmak, ölümçilik tapgaryna emele gelýän ugurdaş gazlary netijeli ulanyp, olardan dünýä bazarlaryna geçilli harytları öndürmek döwletimiz üçin ören peýdalar. Netijede ekologiýadan arasa ölümçilik ulgamyny döretmek ýurdumyza hemme taraplaryň bähwitlidir. Neft gaz senaty uly we dro serişleriniň ärt uly gorlaryna eýe bolan Türkmenistanyň ykdysadyýetynyň esas puwdoklarynyň biridir. Hormatly prezidentimiziň döwlet siýasatynyň ilerleýän ugurlaryna laýyklykda ýalňyz energetika toplumyny döwrewaplaşdyrmagy we diversifikasiýalaşdyrmagy uly maýa goýum serişleri göňtürilýär. Almy tehnika ulgamyň soňky gazananlarynyň, öňde barjy tehnologiýalaryň we enjamlaryň işleň ornaşdyrylmagy netijesinde puwdogyň innovasiýa ösüşi üpjünedilýär. Biziň ýurdumyzyň dünýädäki energetika döwleti hökmündäki orny berkidilýär. Hormatly prezidentimiziň ýalňyz energetika toplumynyň ölümçilik kuwwatyny berkitmäge berýän uly ünsü toplumda täze ugurlaryň kemale gelmegini üpjünedýär. Gahrman arkadagymyň Türkmenistan neft gaz senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çelli döwürçin maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine, ýurdumyzyň içinde we daşary döwletlerde isleg bildirilýän dürli neft we gaz himiýa ölümlerini öndüren innowasion tehnologiýalary ýasadyna täze ölümçilikleriň döredilmegine aýratyn üns bermek netijesinde häzir puwdogyň kärhanalaryny tehnika we tehnologik taýdan enjamlaşdyrmagyň wezipeleri üstünlikli çözülýär. Bolgamda gödöňüne tutulan meýilnamalaryň durmuşa geçirilmegi, ýurdumyzyň senagat taýdan ösüş depgirlerini saltlaşdyrmagy, milli ykdysadyýetyň eksport kuwwatyny köpürli ösdürmäge we puwtalandyrmagy, daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan ölümleriň köp görnüşlerini öndürüşini artdyrmaga ýardam eder. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylynyň ilkinji ýylyny başlap, ýurdumyzda emele gelen zähmet galkynşy bu ýylyň hem ýokary netijeler besenjekdigine goýa geçýär. O watana toplumyny alnyp barlayan işler bolsa ýürüýte bellenilmäge münasipdir. Ýurdumyzyň halk maksadynyň mejlislerine hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmekde şu ýyl aýgytlaýjy ýyldan beri bolar. Ekrançylyk meýdanlaryna häzirki döwürde alnyp barlayan işler muňa dowly goýa geçýär. Bu wagtda Daşoğuz welaýatyna durmuşa geçirilýän işler ýürüýte bellenilmäge degişdir. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir ýylyna mahsus bolşy ýaly Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylynda da o watana toplumyna täze berendikleri tarap anamly gadam urlýar.
Mehriman arkadamydan öňde goýan wezipelere häzir üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ekrançylyk meýdanlaryny ýad ekşine taýýarlamak işleri barha giňerme eýe bolýar. Bu wagtda daşugul aýtynda durmuşa geçirilýän işleri ýürüte belenilmäge münasipdir. Häzir günlerde ýere ýylary hemem olaň ygtybarly hyzmatdaşlary bolan edara kärhanalaryň hünärmenleri wagtdan netijeli peýdalanyp, täze zähmet ýeňişlerini gadanýarlar. Şunu tehnikalary olaň gurallaryny hemde ýerleri ekşi möhümini bir kimse taýýarlamak baş maksat edilip öňde goýuldy. Welaýatyň etraplarynyň tehnika hyzmat etjek kärhanalaryna durmuşa geçirilýän işler aýratyny buýsanç döredýär. Olurda tehnikalary owy hoşuluk gurallaryny hemem ätiýaşlyk şeýler taýýarlamak, öňde bar bolanlaryny awatlamak boýunça alınıp barlaýan maksady ukundy işleri göwnüň götürýär. Mehriman arkadamydan şuýl üçin belläni aýdyň wezipeläriniň üstünlikli durmuşa geçirilmegi işleňi häzirki gurulşyny köp babatda baglar. Muňa oňa düşünmeklerini ulgamda zähmet çekýän hünärmenler her bir işiň ýokary hil derejesinde berja edilmegini gadanýarlar. Zähmet düzgün nizamynyň gyşarnykly berja edilmegi her bir işiň ýokary hil derejesinde ýerine ýetirilmegi bu kärhanlarda asyrly däbi urly. Bu bolsa her bir iş günüňi gowy netijeler wetilmegini üçin edýär. Häzir kärhanlarda ätiýaşlyk şaýarynyň ýüzlerçe görnüşi önürlýär. Etraplarda ýad ekşine atnaşyk tehnikalary gowaçy ekijiler hemem beýleki önümçilik gurallaryny awatlamak işleri giň ýerinde ýaýwanlanarly. Hemde bu iş belenilen malaýykly gurumçylykly tamamlandy. Şu günlerki gadanylýan netijeler paýtaçylaryň bol hatyl önürmekler bardaky maksatlarynyň hatyl bolmagyna mümkinçilik berer. Daşugul vilayet owy hoşuluk önümçilik birleşiginiň hemem oň etraplardaky kärhanalarynyň hünärmenleriniň sadaşykly işleri münasip netijesine berýär. Işleň häzirki gurulşy şuýly gowaçy kişini hiç hili bökden şoň bolmajakdygyny anamartyrýar. Muň özi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyny gözüňe tutulýan wezipeleri ýerine ýetirmekde şuýly aýgytly ýyllaň birini uruljakdygyny goýa geçýär. Owy hoşuluk pudugyny degişli idara kärhanalaryň işi gulukçary ýurdumyzy netijeli zähmet çekmäge dürdülýän şertler üçin Mehriban arkadamyda tüý sürekden alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Milli ykdysadyň esasy ulgamyny ösürmäge döwletme tarapyndan ähli wagtda berilýän kömekler gollulary eşeýür telekeçileriň ýokary hili ady önümlerini önürmekdäki mümkinçiliklerini artdyrmagy hemem halkymyzyň ösen eserlerini kanagatlandyrmagy giň ýol açýar. Hormatly prezident bilen taýýarlaty bilen telekeçileriň erkin ösmek üçin döredilýän şertlerden ruhlanyp zähmet çeken Mar şäherindäki Meýgöli ülke hususy kärhanasynyň işçileriniň önürýän hoşwagt harit nişanly ady günümlerim bazar ykdysadyny şertlerine bäsleşe ukyply hemem ýokary hili önümler hasaplanýar. Mehriban arkadamydan orta we kiçi telekeçiligi ösürmek barada diýen aladalary bazar ykdysady gatnaşyklar şertlerine zähmet çeken işgur telekeçileň ilatymyza zerur bolan ady önümlerini öndürmekde alyp barýan işleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Häzirki wagtda hususy ulgamda işler talaba laýyk ýola goýulyp, dünýä ykdysadyýetyniň häzirki zaman ösüşini nazara almak bilen önümçilik guwwaty artyrylyp, öňürlüýän önümleň hil derejesine aýratyn üns berilýär. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Mar şäherindäki Meýgöli ülke hususy kärhanasynda da Türkmenistan parahatçylygyň we anajmagyň watany ýylnyň ilkinji aýyna azy önümlerini öndürmekde uly işler alınıp barlýar. Hususy kärhanaň dünýäň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen üpçün edilmegi, olaň işleriniň sadaşykly ýoly goýulmagy netijesinde önümçiligiň depini barha ýokarlanýar. Kärhanada öz işine ökde tejribeli hünärmenler bir neçe zähmet çekmek bilen ýerine ýetirilýän her bir işiň ýokary netijeligi gadanylýar. Bu hususy kärhanaň işçileri 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda Mekke jogon ýarmasyndan we buğday ýunundan tagamla çiýipsilen Mekke jogon taýajaklarynyň hemde barly patran bir neçe görnüşlerini öndürip ilatymyza el ýeterli bahadan ýetirýärler. Kärhanaň öndürgen gowradylan çörek bölecikleriniň dürli tagamly görnüşleri çagylan halaýan ady önümleri hasaplanýar. Göze gelewli döwrewap gaplara gaplanylýan bu önümler hil derejesi bilen aýratyn tapawutlanýar. Meýgöli ülke hususy kärhanasynyň öndürgen döwrewap önümleriniň arasynda hoş we ýesli kofe önümem ularyny tutýar. Arkada prezidentimiziň yerli önümleň öndürilişini we möçürini artdyrmak, daşary ýurtlary eksport etmek işlerini ýola goýmak barada berýän taýşyklaryna münasip işler bilen jogap berýän bu hususy kärhanaň işçileri öz öndürgen ady önümleri bilen içerki bazarlarymyza öpçün etmek bilen çäklenmän daşary ýurtlary da eksport edýärler. Bazar ykdysady gatnaşyklaryna bäsleşigi ukyply ady önümlerini öndürgen bu kärhanaň işçileri
hususulgamyň ornuny ýokarlandyrmakda alyp barýan işleri üçin gahrman arkadagymyda alkyş sözlerini beýan edýärler. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüne telekeçilik ulgamynyň barha iş ýeňleşmegi netijesinde täze iş orunlary köpelip, bäsişi ukyply önümlegi öňürilşi hasam artýar. Döwlet başçymyň güneşi diýarymyzda telekeçiligi ösdürmek hakynda kabul edýän el-ýurt bähwetli kararlary ahal ulaýatynyň telekeçileriniň höwesde işläp köp mukdarda ýokary hili önümleri öňürmek bardaky höweslerini hasam belende oturýar. Ahal vilayatynyň Äno şäherindäki Bars hususy kärhanasam soňky ýyllarda öňürýän önümleriniň ýokary hililigi bilen ila taryhyny giňden tanalýar. Dünýäniň ösen ýurtlarynyň iň kämil tehnolog enjamlar oturdulan bu kärhanada ilatyň köp islebilýän konditor önümleri bolan keksin we şokoladyň bir neçe görnüşleri öňürilýär. Hatda qaýgy kärhanada keks önümleriniň Bars toypay hemem kerwin ýaly görnüşleriniň 25 we 40 gram agramdaky owadan gaplara yerleşdirilen görnüşlerini öňürmeklik ýoly goýulan. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň 5-si ýagny taýýarlaýjy, garyjy, bişirji, sowajy hemem gaplaýjy bölümler bolup, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulda dolanyrylýar. Kärhanada öňürilýän keks önümleriniň miweli, şokolad hurşly, şokolad örtülen şokolad hurşly hemem şokolad örtülen karamel hurşly görnüşler bolup, bu önümler alçylaryň arasynda uly islege eýe bolýar. Kärhanada ilatyň köp islebilýän önümleriniň bir bolan şokoladyň we onuň ergin görnüşleriniň ençemesi öňürilýär. Telekeçi kärhanada şokolad önümleriniň Bars, toypay, maral we aýjyk ýaly görnüşleri, şeýle-de ergin şokoladyň 250-450 gram hemem 1 kilogram agramdaky owadan gutulara yerleşdirilen görnüşleri öňürilýär. Bu ýerde öňürilýän ýokary hili önümler şertnameler esasynda ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hemem welaýatlary uğradylýar. Kärhanada öňürilýän ýokary hili önümliň il günümizden toy saçaklaryny bezäp durmagy, bu önümler öňürýän işçi hünärmenleriň ihlaslarynyň hemem zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýändiginiň aýdyň şaýady bolýar. Häzirki wagtda kärhanada işler çalşyk esasynda anyp berilýär. İşleri barha ilerleýän bu kärhanada geljekde ila tarapyndan has köp isleg bildirilýän konditor önümleriniň täze görnüşleriniň öňürilmegini ýoly goýmagam göz öňüne tutulýar. Hormatly prezidentimiň özler hakda edýän biýmöçer aladalaryndan ruhlanan kärhanaň agzybir hem zähmetseýer işgärleriniň jankeşlik bilen çekýän zähmetleri olaň Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watan ýylynda öz öňlerine goýulan asylly maksatlarynyň murat tapjakdygyna bolan anam putulanyrýar. Ýurdumyzyň ähli künjekine bolşýaly Daşow welaýatyna da hususy telekeçiligi ösdürmekligi ýokary derejede ünsürlýär. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüniň üstünlikleri besenmegine, öňürilýän dürli görnüşli önümliň mukdarynyň artdyrylmagyna, aýratynamy azyk bolçylygynyň döredilmegine, welaýatda hereket edýän hususy kärhanalaryň goşýan goşantlary ören sallamlydyr. Muň özi häzirki döwür üçin öňde goýulan wezipeleň üstünlikli berja edilmegine ýardam berýär. Hemem Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watan ýylynyň täze zähmet ýeňişlerine besenjekdigine anam artdyrýar. Daşow welaýatynyň telekeçileri işlerini şugynyň talabyna laýyk guramak bilen täze ýylyň bilen sepetlerine tarap ynamly barýarlar. Olar hormatly arkadaşymyň görkezmelerinden we tawşyryklaryndan ugur alyp ilaty ýokary hili azyk önümleri bilen ygtybarly üçin etmekligi özleriniň munasip goşuntlaryny goşýarlar. Netijede ak bazarlarymyz talably laýyk öňürilýän dürli görnüşli azyk önümlerinden doly. Muň özi ilatymyzyň toy saçaklarynyň bedegidir. Ýokary hili, terhimde arasy azyk önümlerini öňürmekde Daşow şäheriniň Şabat kärhanatynyň bölümlerinde netijeli, gözlegli işler alınıp barlýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysaty aýdan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmekde azyk önümleriniň öňürilişini artdyrmagam, ileri tutulýan ugurlaň bir ýerdir. Kärhananyň hünärmenleri ilaty özümizde öňürilýän süýt, gaýmak, gatyk we meske ýaly azyk önümleri bilen üçin etmekligi uly goşantlaryny goşýarlar. Önümliň ýokary hil derejesine öňürilmek üçin kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary dol mümkinçilik berýär. Hususy kärhanada dürli önümliň bir näçe görnüşi öňürilýär. Geljekde olaň mukdarynyň has artdyrylmagy göz öňüne tutulýar. Öňürilýän ýokary hili önümler kärhanada işleýän her bir işiniň işini ussatlygynyň suwtnamasydyr. Olar öýlerini bildirilýän anamyň aňyr ýany bilen hüddetinden gelip, kärhanada öňürilýän ähli önümliňim ýokary etlege munasip bolmagyny öýler üçin baş maksat tasaplaýarlar.
Yurdumyzyň hususy telekeçiligi ösürmekligi, hormatly arkadaşymyzyň aýratyn üns bermegi, işlemek üçin ähli mümkinçilikleň we şertleň döredilmegi, ulaýdyň telekeçileriniň gowunç uýtançlaryny artdyrýar. Olar şeýle biýmeçler aladasy, kömek gollaw üçin hormatly prezidentimize alkyş aýdyp, iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Muňa özi olaň Türkmenistan parakatçylygyň we ynançmaň watan ýerine täze zähmet üstünliklerine betlejekdiklerine, hem mukaddes garaşlylygymyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygyna münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlajakdyklaryna ynam artdyrýar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna ýurdumyzyň dokument senatyna da uly ösüşler gazanylýar. Puwdugyň kärhanalaryna iň kämil dokument enjamlarynyň innowasion tehnologiýasyny ornaşdyrmagy, döwrüň ösen talaplaryna laýyk gelýän täze önümçilik detgallarynyň gurulyp işe girdilmegi, dokument senatynyň kuwatlanmagyna, ykdysady mümkinçilikleriniň ýygydarly artdyrylmagyna uly iter berýär. Zähmet üstünliklerini beslenýän döwrebap dokument kärhanalarynyň biri, dokument senaty ministrliginiň Türkmenabad paýta egirji kärhanasydyr. Döwrewap Öňdewarja dokma kärhanasyna 2020-nji ýylyň jemleri boýunça 8905 tonna ýokary hili nahpakta ýüplügi öndürilip, netijeli işler alınıp baryldy. Bellenen meýilnama 137,11 götürme deň boldy. Iň kämil dokma enjamlary bilen enjamlaşdyrylan Türkmenabad paýta kärhanasynyň önümleri ýurdumyzyň içerki bazary bilen bir hatarda daşary döwletlere hem uğradylýar. Şol döwletleriň hataryna Birleşen Arap Emirliklerini, Beýik Britaniýany, Russiýa Federasiýasyny, Türkiýany, Gruziýany, Kyrgyzstany beýlep geçmek bolar. İşleri barha ilerleyen ve önümçülük kärhanasyna esasen nah ýüplükleň 17, 20, 24, 27, 34 belgili görnüşleri öňürilýär. Welaýatyň paýta arasy kärhanalaryna gaýtadan işlenen gowy hasyly önümçülüğün ýola goýulmagyna zerur bolan çygymal bolup hyzmat edýär. Dokma kärhanasyna öňürilýän önümleň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilip, bir gödäwçilikde saklanylýar. Kämil enjamlara dayanýan döwrewap barlygyny önümiň hilini çalty we takyk kesgitlemäge mümkinçilik berýär. Türkmenistan parakatçylygyň we ynançmagyň watany ýylyna önümli gazanmasan önümçilik kärhanasynyň agdy bir işgärleri, puwdugy ösüşlüğün täze belentliklerini çykaran arkada prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Türkmen halky öz geýýän egneşiklerini ussatlyk bilen bezäp sunugat derejesine ýetiren halk. Milli egneşikler halkymyzyň ýaşaýyş medeniýetiniň aýrylmaz bölegi hasaplanýar. Türkmen halkynyň milli egneşikleriniň bir görnüşi içmeklerdir. Halkymyzyň edep ikramlygyny alamatlandyrýan türkmen içmegi bize geçmişden miras galan mukaddeslikdir. Şol mukaddesligi bolan sarpa biziň gursagymyza ebedilik goýlandyr. İçmek tükmek ýergensede hasardyla zähmeti, ünsüllügi, ussatlygy talap edýär. İçmek goýunyň dersinden ören iňçelik bilen sünnärip tikilýär. Ata-babamyz elmedama geýýän egneşikleriniň hem adamyň saglygyna peýdal tarapyna teretipdirler, hem olaň owadan gelişikli, ykçam bolmagy uğruna alad edipdirler. Şoň üçin hem türkmen ussatlary içmegiň ýakasynyň, jüwleriniň daşyny, ýeňleriniň gyralaryny alaja, üç furşuk görnüşindäki ýöne köje nagşlar salyp bezäpdirler. İçmek eteginden başlap ýakasynyň arkalary bilen jehek hem nagşlar bilen bederen, ören gelişikli ýerine ýetirilen üýtgeşikler gözelligi emele getiripdir. İçmekleri tükýän olary millilik çaýýan eli çeper ussatlary öz döredýän işlerini kämillik derejesine ýetirýärler. Ihlas bilen tikilen içmekleri bize gadymdan galan gymmatly mirasdyr. Öz boşly täsin sunuty döredip, ony asarlardan asarlara aşyryp şuňky neşeni ösdürip, kämilleşdirip gelýän türkmen ussatlarynyň ihlassyny, zähmetini hormatly prezidentimiň beýik başlanýyşlary bilen berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýokary baha berilýär. Hormatly prezident bilen taýyty tagalar bilen türkmeniň milliligi, däp desulary, medeniýeti we sunuty täzeden galkynýar. Ata-babamyzyň gadymy döwürlerden bäri nesilden nesile geçirip gelýän telpek tükmek sunuty bugün hasam kämil derejelere ýetdi. Türkmen silikme telpeklerini tikmege mi ýerinde zähmet talap edýär. Telpek tikmek üçin ilki bilen derini dogry saýlap almaly. Oň reňkini, hilini üns bermeli. Gara köli sugry baganalardan jowur ak gara reňkli gudulyň buýra ýüňlü dersinden dikilýän telpekleri erkek kişiler ýaş aýratynyna görä ýalar. Buýra seçilen turan ak reňkli silikme telpekler türkmen ýigitleriniň ýüzlerini hakyky toý şatlygyny çaýýar. Bulaň ählisi her bir türkmen ojagynyň asynyň halalykdan tutulandygyny, her bir ojagyň rızkyly bereketiniň eýsilmezdigine, türkmen halkynyň öz milli mirasyny gözüniň görüjüdeýin gorap aýawly saklaýanyna şaýatlyk edýär.
Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň ulaytyna we paýtaht Maşgabatda 5-nji ýanwarda saat 20-den 6-njy ýanwarda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyna üýtgäp ýamurdy howa bolup ömürli bolmak mümkin. Günnäwrden teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 2-7 gradus soğuk, gündüzine 3-8 gradus mayl. Kenaryaky taraplaryna 1 gradus soğukdan 4 gradus mayl bolar. Ahal ulaýatyna üýtgäp ýamurdy howa bolup ömürli bolmak mümkin. Demirgazyk günnäwrden teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzine 0-5 gradus soğuk bolar. Mar welaýatyna üýtgäp ýamurdy howa bolup, welaýatyň günorta taraplaryna az kem gar ýagar. Demirgazyk günnäwrden teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 3-8 gradus soğuk, gündüzine 4 gradus soğukdan 1 gradus mayl bolar. Lewap welaýatyna üýtgäp ýamurdy howa bolup, Demirgazyk günnäwrden teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 3-8 gradus, Demirgazyk taraplaryna 8-13 gradus, gündüzine 0-5 gradus soğuk bolar. Daşow welaýatyna üýtgäp ýamurdy howa bolup, Demirgazyk günnäwrden teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 8-13 gradus, gündüzine 1-6 gradus soğuk bolar. Paýtaht Maşgabatda üýtgäp ýamurdy howa bolup ömürli bolmak mümkin. Demirgazyk günnäwrden teleskopda 8-10 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 4-6 gradus, gündüzine 1-3 gradus soğuk bolar. Ýurdum boýunça ýanwar aýynyň 6-syna magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy araşdyrylýar. Edi vatandaşlarım, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçberiniň qadadan 7 oturum artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş pasynda howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazara alyp pasly urak inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşar. Bu düzgünleri berk berjaý etseňiz de ýylyň islenip pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlarım, şunun bilen watan habarlary peşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşleriň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi ýaşar.